Mende uzatma kablo ýok ejeň. Näme bar sende? E, kesel bol. Sendäki näme? Arkadaşlar ekran çift tıklayın. Beşiktaş şu an 0-0 17 dakikası geçti. Maç oluyor arkadaşlar. Şu an e, Beşiktaş 1 olursa benim enerjim çok değişecek inşallah. Olmaz, Kanallarım bağırma, kapalı Kudret. maç izleyemiyorum. Bir birde birde näme bardyr? Suraç bardyr. Aýdaýyn hemmäňize VIP 77 Hasan embi. Korkuyor ha? Kimden Suraçdanmy? No, var. Şonuň üçin hem sürekli hatırlatıp durýan. 5 Sürekli gün 5 gün utulyp 5 gün utulyp 15 sany jeza çek ondan bilersiň korkýaňmy ejeň a masgara Emelim sen edipsin. näçe günden bäri utup bilemok şu 11 gün efir aç Sen sen açmayandan çekýän soň. sen men ha jeza jezam bul. Men men çekýän jezadan bilýäňmi sen? Ey, me, men 11 gün yoktum. Ondan sonra efirim düştü. Yoksa bara senin bir şey ettim. Hay niço. Teşekkür ederim. VIP 77 agam. Nemede häzir rowna 40 minut galdy Suraç bilen. 38 levelem. 38 level. Para 30 sekund. Çalan şunu al elinde. Gel rüzgarı ne serirsen O da size bir ömür yeter yeter Arkamdan konuşmayın Alalım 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 arkadaşlar alalım Ay Hazal emmi, Hazal. Uly ýaryşymyz bar, Ekem, Ekem. Uly ýaryşymyz bar hazir. Eee, ba. Uhuhuhuhu! Wow! Yok. Ya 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 Näme ya ya men? Of Moran 77 teşekkür ederim Hazal Kırtal emmi. Ya Ah sana ceza verecektim Ah ceza verecektim 177 Hazal emmi Abdul. Bula iki sataşy. Ah ceza verecektim Ah bir ceza verecektim Ah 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 Bir daha. Diýýär, aýdy. Aý böyle aýtma. Oýun etmesinler patsarlar diýýär VIP 77. Oh en ağır Oh en ağır Gowy edip tans edip ber bol. Davay aç aýdym. Naky goýum şu wagt göze MM bilen VIP 77 sataşdy. Indi bolýan zatlary görüber özüň. Men gürlemän otursam şow. Ey Bol Kim tans ey olar? Ey, oýna. dinle beni Köp koyma. Sen kim konuşma basın ey. şabasın ey. Tans oýna Kim bar. senden abi? Tans oýna bar. Oynayacak. Ylga bük bük oý. Zaten şikayet etmesinler. Davay aç. Bolly bolly. Aydın koy da. Soňky PK dur şu ey soňky PK uly ýaryşym bar. Bol aydın aç. Bol aydın aç. Bol soňky. Bük bük gowy oýna. Bol şundan hamal oýa barýas aýdyň. Hany barmaklaň barmaklaň. Myratjan ýeri garşyna. Myratjan. Mike hoş geldin. Barmaklaň. Gomendelen. Hani aydın. Ay siz, ay siz lan. Siz lan, siz lan, siz lan. Ah, içim durana. Yeah, şeyde içim durana. Yeah, çaykanan yalı gacılak. Her kim gelle çaykaya edil gelen yalı tupak. Yeah, Barmaklar. Yaraya köp yere, yaraya köplere. Köpten almacak ozan senin seret ökgele. Keypini köklede, derini dök yere. Korkut ödünü istedaki ördüklere. Yeah, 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 yeah. Durma dağa tap. Yeah, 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 yeah. Öz yerini tap. Yeah, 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 yeah. Oğlanmalı tap. Yeah, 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 yeah. Tansana kitap, kalınını yap. Dime kara ak, durma kırarak sen. Dime darırak. Yukarıda eller yukarıda, hem de parmak. Dine şakalın bolgusuz yere parama. Leppey, leppey, leppey. Bize leppey, leppey, leppey. Leppey dansiya bize leppey. Leppey, Cool cool. Tamam leppey, telefon ver. leppey. Üç gün, üç gün, üç gün, üç gün, üç gün. Leppey, İşte gül, işte gül, işte gül, işte gül. Ah, Uzat. Arkadaşlar 11 wini de var. 2 de gül, 2 de gül. Lütfen 2 gül, 2 gül. 1, 1, 1, 1, 1. Yılın bolu fan. Aytalar dinle yerler yardımar. Şimdi arkadaşlar lütfen. Artyk ýa kem bilen, ýeke ýa jem bilen Dymyna Gaty. sen diňe Birine görünmek üçin ýa-da keýpine Bu Keý boşar keýpiňe Gaty. Hersine Ah gitti gitti kaydı açmaya gitti. Arkadaşlar hadi tıklayın. Arkadaşlar iki katı. Alabilir miyiz? Durma gadagan, tansdan gowy gan, bolsana gazan, tansdan gara guşak ýedinji dan, yeah. Lepbeý, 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 bize lepbeý, lepbeý, lepbeý. Seyredip dur o taýýam seyredip dur yok. Ooo VIP 77 Hasan emmi. Behzat agam ellik. Oha ellik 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 Hasan. Hasan ellik. Murat ne yaptın? Çok teşekkür ederim. O cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Behzat. Ay Murat çok teşekkür ederim. İlk defa aldım aslan. Çok teşekkür ederim. Hasan emmi VIP 77. Ey Murat. Oh my god. Kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açarı yok. Olmayan façası yok. Ah keşke kamera, kamera alam, ee, video zaten alan bulsam. Ah Murat. Köp sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Bak bak gitti kamera almaya gitti. Sesi yok. 50 50 skor. Sokakta masalın yok. Kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da Ay en iyi bir kuruş. Çok teşekkür ederim. Allah Murat, yerinde olursun. Murat. Seret ilk aslanım aldım sen hala almadın. Murat değil o ey Murat. Le. İndi düştüm elime. 11 bininem gitti mi? Seret Ya, bizi ötürü. kurmasınlar. 10 sekundda öçüre 10 sekundda. İzledim. Ben buraya alıyorum. Pes et. Bile. Bile bit. Evet çıkarayda 11 bin gitti 11 bin. Büyük oturup dur üstünde 11 bin bosa oturup dur ne çıkar? Murat Köp sağ ol Murat Allah yerini doldursun. Ha o tip Hoş var ya. geldin. İndi Ahmet yendi ha. İndi ben seni bir, bir hep Ben- 10 gün ben- sonra ben- seni ben- unuttum. Ver, Cezalı ne- E cezalı. Cezalı mı? Böyle ay. Öz yine Allah orası. Murat diye boş çişme Hasan di diye. Eşleyen değil mi? Ha, boş Boş şişme Hasan. çişme Hasan di diye. Yo Vipene Murat, diye. sağ olsun güçlü yönü nemädir Hasan hatta suraçdan tularsa. Murat'ım mı? Dinle beni Cedan Beryan dinle. Vip hem diye. Vip Hasan boş gürlemesin diye. Dinle. Ben seni 10 gün sen Hasan unuttum. boş gürlemesin. Ben dur dinle. Vip Hasan boş gürlemesin niye? Hava. Allah çarpsın diye. Dinle ben sana ceza vereceğim. 10 gün sen sen uttum ha. Indi ben bunun tadını çıkarmasam bu olmaz ha. Namet yendi ha hovla çık. Yengil cezaları ver yani senin yengil ceza ver bana. Yengil ceza verecek. Hovla çık. Hövlü var mı? Oluyor etaja. Yalan gürlemesen ey. Bereket bay etaja ödeyim deme. Hani görkösen de daşta vereyim. Dur öy öy korkak olma ayarlı onun mu dur. Ne? Akesi, akesi, akesi. Bor şu tayda koy senem telefonu. Anam. Bor. Ha? Koy. Telefon koy. Nerede koyayım? Lestnitsa doğru koy. Myradyň oýny edibem hiç zat diýip bolmaýar. Walla Myrat jeza berenok. Walla günahına hiç kim galmaý. Ýaman zat günaha galmak. Men berýän. Näme jeza? Alo. Goňşy gelýär, goňşy. Goňşyňa salam. Salam aleýkum gowy ýagdaýlaryňyz. Salamlaş, salamlaş agam, 500 salam. Gowy ýagdaýlaryňyz. Gowy tapla. Şükür şükür meň taplam gowy siziňki gowumy? Ne bu günler saç sıyırmalymy ne? Eee, bula görýän eken efir bu günler saç sıyırmalym diýe. Bol. 20 sapar gidip gel. Hasan boş diýip gidip gel bol. Şul oglan nirde bolsa garşyma çykýar şu meň nirde oýnasa garşymdadyr şul Hasan. Hasan boş diýip 10 sapar gidip gel. Abisi hoş geldin. Bol. Ha gowy zat, gowy zat diýer ondan bilerdiň-a men saňa. Nä samsyk gurlaýaň nä ejegiň Ne samsyk gurlaýan? Ne tow etdim ceza bu. Onda git onda daway gapynyň öňünde bir setil suw üstü, bir tara suw üstünden koy. Yo, şeýle ylgap gidip geleýinmi? Yo yo alsa ceza etme başga ceza berjek onda. Ylgap gidip gelmek aňsatmy? Hawa onda men sana başga ceza berjek. Ylgap gidip gel. Ýöne diý hä. Myradyňky uly diýip gidip gel. Myradyňky gaty uly diýip gidip gel. Sag uludygyny biz aýtýas, bir metr zat diýip. Bo, bol. Bol tapyp çykarjak o men seni 10 gün soň utdum. Ýok diýýä. Dur onda başga jeza. Dur dur başga jeza men seni utdum. Dur men seni utdum men indi tadyny çykarmaly. Men seni 10 gün soň utdum. Garaşa ýene bir goňşy gelýär. Sen näme et, hä? Garnyňa bir zat bagla. Dur, dur, et, et. Ýaňky tanaýan eken agtary o aňk Ýaňky bizi tanaýan eken ara bu gün saç syrmalym diýip. E sen ünlü indi senden imza almaly. Abisi nasylsyn? Ünlümi? Garyba, garyp ünlü. Garnyňa bir zat dak, hä? Hamile kadyn gibi bol 20 sapar gidip gel. Meňki kiçi diýip gidip gel özüňe. Näme? Dogrudan gidip gel. Bol garnyňa zat bagla, bo boğaz ýassyk goý garnyňa, boğaz aýal bol. Garyş. Bol. Maskara. Amaç maskara bolmak däl, amaç eglenmek. Hemmesini sok indi şoň kiçi ýassyk çykaradylar. 20 sapar durmadan böküp gel tamammy? Dogurýan meňki kiçi diýip, meňki uly kellä girip çykýar diý, bol. Bol. Meňki uly kellä girip çykýar diý, 20 sapar men sanajak bol. Meňki uly seňkä girip çykýar garyş. Ýene bir ýene goňşy ýene goňşy gelýär ha. Bol bersin goňşularyňa salam aýt bol. Salam aleýkim gowy taplaňyz. Tanaýar eken bular hemme tanaýar bizi ýa erbet saňa şeý diýýär erbetdir şol aýdýar sen bilýän eken. Daway meňki meňki şeý diý ha. Meňki uly kellä girip çykýar diý. Bolýar hemme tanaýar o senem menem. Bo e, özüň sokýaň e sen ünlä indi sen özüňi sokup oturma sen ünlü senden imza almaly. Hemmesi meňki hemmesiniňkä girip çykýar diýmelimi? Ýok öýle deme. Merhaba Civan. E, şey diý. Meňki uly Meňki uly kelle girip çykýar diý. 20 sapar. Meňki uly kelle girip Normal zatlar. E bolla sanki amyň baýaly özüň alyp barma oýun şul bolda. Sen sen ýaňy etmediň ana arman bir jeza ber ýa ylgap çykdy ýa şeý diýdi. Haýsy A bolsa şo biri. ylgap gidende aýt diýýän, meňki uly diýip, meňki uly kelle girip çykýar diý. Bolýa bir gezek aýdaýynmy? E etmedä bir etsami daway oýnaly konkretno. Bolýa şony bir gezek diýäýinmi diýýän ylgaýyn onnoň. Bir gezek diýsem bolýamy? Ýok, oha bor. Bir sapar aýt soň aýt men dogurýan diý 19 saparam onda. Bir sapar diý 19 sapar men dogurýan diý. Garnyň bar. Bolýa, meňki uly meňki kelle girip çykýa. Dur. Eliňi tut garnyňdan, eliňi tut, bogaz ýaly alyp bar. Bir. Men dogry. Oh, ene. Götüne seredin, ha, götüne seret. İki. He, dört dip. İki aşağı düşende tane yaz. İki boldu. Hemen 4 diýip hasaplamasak etjek. Ýadyp ýa bu iki gözük nädip 20 gözük diýip çykaýyn men oň. Islam bol jezaň et sen ýene dawaý etme ýaman üýtgäp başladyň sen. Aýaňdakyny çykar üýt ýorulmazsyn. Daway. 3 Aýt men dogurýan diý. Men dogry ay. Oy. Dört. Çagaňy tut, çagaňy tut. Men dogry ýa ne garaş. Ne kelläňe nirden gelýär şuny ýazatda? Bol, 3 4 bol, 4 boldy. Bäş, men dogry ýa. E çagaň düşýär bolup obraza gir-aý Islam, obraza gir. Men dogry ýa ne garaş. Eje näçe boldy? 6. E boldy, 10 ede geçje olar gitme. Bol hay 6 e 10 et. Dokuz düşüp halyp üstümize bir alalım. 7. E dogryýan diýe. Men dogryýan. Obraza gir eliňi tut garnyň bilen eliňi tut. E eliň bilen garnyňy tut bol bogaz ýaly bol. Men dogryýan. Karoç 8 boldy garaş. Hawa. E obraza gir. Saga gaçdy. Ne yapıyorsun İslam ya? Kaç. Uf, kaç ne sana?